Aydınçı, showman Şahir, Tadınlı, Turgun, kompozitor, artist, alpbarcı, operator, rejissör, blogger. Tanış yüzler. Assalamu alaikum izleyiciler, mehriban vatandaşlar. Yayılımda Türkmen Portalı da bilsin ediyal tanışırlar. Ediyal adamlar bu mihmanımı tanıştırmakak size kever malumatları, kever tədilçiliklerine aytmak istedik. Bizim Türkmen Portal web-saytımızın bilşiyali bir neçe platformalar var elbette. Instagram'da, TikTok'da, YouTube'da şeýle web-saytımız var. Şolarda en işen gatnaşan agdalarımız diňewer bizim meşhur şahsiýetlerimiz, yani meşhur tanış yüzlerimiz öz vekillerini şu berpeşim meselesini bilmän eýsem sizem gepleşigimizde mehmanla gatnaşyp bilersiňiz. Onuň üçin ýa-ni belleşim ýa-ni şol platformalarda en işenliňi görkezmeli, ýa-ni like koýmaly, kommentaar ýazmaly. Biz siziň içiňizden haýsam bolsa beriňiz, saýrak. Allar bu hergede kisanymyzda mehman hökümine çagyryp bilýär. Bular birinçi. Indi ikinci mehribanlar. İkinciden elbette bilişimi diýaly Türkmen Portal web-saytymyz ähli platformalarda öz işlerini dowam edýär. Şol platformalaryň aşagyna siz öz sowallaryňyzy ýollap bilersiňiz. Öz adyňyz, familiýaňyz bilen öz berjek sowallaryňyzy ýollaňyzdan soňra biz siziň adyňyz bilen öz gelen gatnaşan mehmanlarymyza siziň sowallaryňyzy ýetirip. Bugün bolsa biziň mehmanymyz meşhur Aydınçy ýurdumyzyň meşhur estrada ýyldızlarynyň biri bolan Mekan Recepowdur. Mekan, assalamu alaikum. Hoş geldiniz. Çaqlama kabul etgeniňiz üçin köp sag bolun. Indi Mekan, bizde gepleşikde tanışýarlar ady bilen gidýär. Gepleşik şondan ýaly, serial tanýan adamlar gatnaşýar gepleşik. Zekillerin tiýinak koýar. Zekinem diňe logik sowallarny söýler. Negerde 5 minut wagtymyz bar, şoň içinde de 15 tane sowalymyz bar. Taýin bolan. Ýok, ýetişilýär 5 minutda ýertip. Hasaplaýan öyle bir 7 sekunddan 6 sekunddan düşýär da pikirlerini aýtmak. Ondan eğer bilmedik ýagdaýyňyzda geçip bilýär, finnik sowal. Geçti bilýär. Geçip bilýär, da geçip bilýär, son pikirlenip bilýär. Bir ýagdaýda haýtam bolsa bir tanşyňyzda jaň edip sorap bilme mümkinçiligimiz bar. O da bar. Bu jaň edýän bir ýagdaýda soraýan. Orta şu sebepden ýürüýte bir neçe sowallarymyz we sowatamyz. Sizde garaşy taýin bolsaňyz, gözüňiziň aldyna ýazyr taýinler goýberjekmen şu pırtatda. Birinji taýinler tapmaly ýa-da ine şu pırtatda ine. Başlady wagtymyz mehribanlar, sowalymyz şeýle. Hiç wagt ýalan sözlemeýän zat näme? Taýip pikirlenme, logik sowallar bu. Hiç wagt ýalan sözlemeýän. Hiç wagt ýalan sözlemeýän. Şunu bolşun ýalyň görkent bilýän zat da. Wagt? Ýok, ondan daşkary. Birden turýar, feride. Aýna dogry jogap. İkinci var. Günne 2 gezek bit şol ady dadyat ýöne iyem dokşo näme bol? Dadyat iyem. Iyem içimde iyem dokdo ýöne dadyat, çagamly dadyat şu. Geçäýär. Kim oturan ýerinden ýörep bilýär? Oturan ýerinden ýörep bilýärler. Kuş dogry jogap berýär. Indi otogda 7 san çıra var. Şolaryň 3-üsini öçürsen jem otogda näçe san çıra var? 7 san çıra var. Şolaryň 3-üsini öçürýär. Şöyle ýa bir garit bolýar. Jemi näçe san çıra galar? Yan. Şolaryň. Hem mesela çıralara galya otogda yan yani. Şu dogry jogapda yan 3 tane. 4 koýan bolsa ýöne galya. Hem çıralar galya. Endi qanaty ýok, uçýar, gözi ýok, aglaýar. Bu näme? Qanat yok, uçuyor, görüyor, ağlıyor. Ağlıyor. Şimdi şu vaxtlarım böktüler, şu var. O anı ne oldu şu? Bulut mu? Bulut doğru cevap uçuyor, endi şonun yanında. Türkmen Portal. Akşam enjamlar üçün ýörüýte goşunnasy. Mahabatlaryň bölünşigi. Sada we arassa dizayn. Tygşytly çözüm. Görülen maglumatlary täzen açmak üçin internet gerek bolmaz. Video görnüşler dürlü temalarda peýdaly, özüne çekiji we täsirli. Fotoreportajlar, açılışlardan we fergirlerden gurnalan ýürüýte fotoreportajlar. Anamly, takyk, peýdaly, täsirli ýörüýte. Biznes maglumatlar, ykdysady toplumyň we telekeçileriň ösüşleri, täzelikleri. Peýdaly online gurallar, awtomatlaşdyrylan howa maglumaty. Ýurdumyzdaky ähli aktual temalar. Ulanjylar tarapyndan anamly. Madama ýanyňyzda Android we iOS üçin niýetlenen jam enjamlar üçin ýörüýte goşunny.
Qaranqı jay var, qaranqı jayda kerosin çıra, şem we gaz var. Siz ilkinci bolup nämäni yakardyňyz? Otlu çöp. Otlu çöp doğru jogap, otlu çöp ýakar, hakykatdan. Indi. Kulagy ýok, eşitdiýär, dili ýok gürleýär. Telefon. Telefon, hakykatdan hem telefon doğru jogap. Suwal şey. Asmanda var, yerde yok, gelinli var, kıyıda yok. Qırqı suwal. Ha, onu bilýän. Näme oldu? Nahar. Nahar doğru jogap. Ön gabat kelem bolmaly. Indi. Qayta açar, kapılar açar, oğam yapan oğam. Sonra da adamlara değişik suwal. Skripka açar değil ya da Türkmençe ha. Aha. Şol Sol açarım diýerler. Ha. Sol memede de notadan hem Soldu maşallah. Şu sebepten hem kapıyı açmayan, yapmayan açar ayti, Skrip işlikli. skrip açar, doğru jogap. Indi käşdi. Ağaçsız tokoylar, susuz deryalar ve binasız şehirler nerede görüp bilýärsiz? Geçer ya. Geçer. Suwun üstünde nädip ýörep bolur? Suwun üstüne ne at ýören Suwun sola? üstünde nädip çykyp bolar? Kiçike köpden galat gelip gördü. Haçan, haýsy wagtda diýär. Ýylyň aýtyp bakdyňmy? Suwun üstüne çıkmalı mı? Üstüne çykmaly. Yöretmeden suwa. Yo, şu taýda suwun üstüne çykyp durmaly la. Kışta. Kışta. Doň ya da. Doğru jogap. Hakykatdan doň durup çykyp bolar. Ha. Kim işe köpelýän we hiç wagt agylmaýan zat näme adamyň? Elmi dama şu köpelýär, ýani hiç wagt agylmaýan. Adamyň bir dady köpelip gidýär de gitdiňçe, ýyl geçdiňçe de Aklı. yo akıl olan bort bilýär. Hem täzen aýdan. Adamyň ýyl geçdiňçe de köpelýän dady. Ýaşy. Ýaşy, doğru jogap, ýaş köpelýär. Doğru. Indi şu pırsatda 5 minutumuz tamam var ya. Mekan hakykatdan gydykly boldy. Bir näçe sowalymda berdiňiz, berdi bir 3-4 tane sowal galdy. Wagt ýok bolýar, sebäp ýetişmedik de, ama da wagt köp. Näçe soraw jogap berdim şu Şu wagt. pırsatda dogry jogap bereňiz, jemi 11 tane sowalymda dogry jogap bermege başardyňyz. 15-den 11 gowa, näme Evet. Şu pırsatda Indi gerek hasam ortaýyna teşekkür gelen. ederim. Şu pırsatda gutlaýar, indi başda aýtmadyk. Başda onuň bilýärdiňi sebäpli aýtmak sebebi gepleşmemiz görýän, Ha, eger de 10 näşdiniň hem ýani 5 minutda 10 näşde wala dogry jogap berip ýetişdiňiz hiç ýyl şertimi eder. Bolmadyk ýagdaýynda bir gıpgaça döredijlik şertimiz bardy. Barul kabul etçeňler ananyp şu sebäpden hem bir gıpgaça şert berdik, şonu ýerine ýetirip berän mümkin bolsa. Çay başına. Süýjü söhbetler bilen, lezzetli tagamlar bilen, ziyat hil, arzularymyzdanam ziyat. Onda mekan şertimiz size şeýle, içimde ýaly bir näçe aýdymçylar, bir näçe muştaklamagy we ýa-da wagtda indi diýjek bolýanym şu pursatda bir täze işlep beren aýdymlarga badyr, doğrudan dürüstlük. Şolardan ýa bir halkynyň söýgüsini gazanmaga başaran aýdymlardan birini şekilli geçirseňiz, biziň meşhur operator ýetdemi tedi goýup bir ýalga geçirdi. Ondan bir näme aýdyp konuşýarlar, muştaklamagy çatpanadyk tabii. Kabul etseňler. Başdan Asmandan yağış yağır, damcası bana gelir. Söyleyen diyeyse eğer, ol kara öz yarım. Söyleyen diyeyse eğer, kara öz yarım. Asmandan yağış yağır, damcası bana gelir. Söyleyen diyeyse eğer, ol kara öz yarım. Söyleyen diyeyse eğer, kara öz yarım. Bağda yarın alması, kıynırlar yolması, eskileyse söymesi min neyleyine. Bağda yarın alması, kıynırlar yolması, eskileyse söymesi min neyleyine. Benim mekanın ne soğuklanlar işte varamda da geçerli mümkün olsa soğuklara geçtik. Bir näçe himayetkarlymyzyň ýylarmeginde ýollamagynda bir näçe soğuklanmalar we ilkinji nowatda bolt ýerinde ýüpek çyjyň çyýmety bolt. Şeýle görüşde soğuklarny ýollaýar. Berde ene bostan konsept ýerinde başgalaryňda elimdämi awadanlyk hüküm kürtünli şeylerek ýaşar dowlarla soğuklarny ýollaýar. Şeýle ýa. Ýurdumda ilkinjileň atarmy sintetik ýa öýnürýän ýerli oglanlar ne şeýle soğuk ýollaýardylar. O şeýle näme problema çykda ýüz bilýäňiz ýa-da şu mesele boýunça. Ondan daşary Katmer kafedynyň adyndan şeýlerek ýerinde ajaýyp ýüzlükler bar. We ahyrynda da Riyad Hil konditörlörüniň adyndan şeýle uly agramy tordy
etmişim yani. Sağ olun. Elimden nesip olsayadır barıp ocaňyzda çağıranları, maşalanan begenlere ýaly şeýler sowgatlar bilen. Sağ olun çağıranız üçün, soğutmanız üçün. Ähli Türkmen portal web saytynyň işgärlerine sağ bolsun aýdýan. Sağ olun. İşiňizde üstünlük. Çok sağ olun. Yine toylu günlerde görüşelim. Odan yurdumuzda görüşümüz için ya toylamak. Şoluk ziydarlaşmak hem de neticetin. Tomaşçılığımızda getirmekte adadınız olsa ya tebrikler olsa şu fırsatda anons yapıyorsunuz. Ne ýakyn günlerde nesip bolsa täzirliklerimiz we täze aýdymlarymyz işläp otyr şekilde klibet nesip bolsa geçirip çykarar. Tomaşçylarymyza da, müştaklarymyza da köp sağ bolsun aýdýan. Dinläň, baha berin. Sağ olun mekan tawartlyk bilen garaşýas şöwürlere. Bu sowga dolu elinde geçirseňiz bar ýadygarly suratda düşeli mümkin bolsa. Böyle tawartlamak, saklamak kyn. Onda näme mehriban adamlar, hormatly watandaşlar hoşda bolun. Çekip zari, yer ayse tüywin gari çekerim